Salamat Atan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Özbegistanyň prezidenti Türkmenistanyň Daşary işler ministerini kabul etdi. 2025-nji ýylda Türkmenistanyň aspirantura we doktorantura näçe adam kabul ediler. Hataýyň DeepSeek emel intellekt modeli täzelik döretdi. Türkmenistanda Emin Ronaldo'nyň doğuşugyna ätýaşdaky emin bolar. 27 ýanwarda Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew Türkmen özek ýygyderli syýasy keňeşmeler geçirmek meýilnamasynyň çägini Daşkentde iş saparyna bolan Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Daşary işler ministri Reşit Meredow kabul etdi. Bu barada Özbegistan Respublikasynyň medpugat gullugy habar berýär. Doğuşuň başynda Türkmenistanyň Daşary syýasat edarasynyň ýollaşysy Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow o Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň tüýsürekden salamlaryny we hoş niýetli arzularyny ýetirdi. Doşukda Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky dostluk, hoş niýetlik we strategik hyzmatdaşlygy mundan welekde ösdürmek we berkitmek bilen baglanşykly häzirki meseleler aran maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň ýoglaşy düzüminiň adyndan Özbegistanyň liderine Daşkent şäherine Türkmen halkynyň milli lideri Gurbanuly Berdimuhammedowyň özbek diline neşir edilen Aqida Gowhar adly täze kitabynyň tanışdyrlyş dawrasyny geçirende üçin çoňur minnetdarlyk bildirdi. Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasynda köp taraplyny hyzmatdaşlygyň täze giňişleýän gün tertibiniň döredilmegini, ýakyn wagtda boljak ýokary derejeli saparlara taýýarlygyň, Sewitiň döwlet başlyklarynyň konsultativ maslahatynyň we Merkezi Aziýa goşmak görnüşindäki sammitlere aýratyn ünsärli, halkara syýasat meseleleri boýunça pikir alşmak hem geçirildi. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna hormatly prezidentimiz tarapyndan 2025-nji ýylda ilmiň uğurlary boýunça aspirantlaryň, doktorantlaryň hemde alymlyk derejelerine dalaşgärlige hasaba alınjak dalaşgärleriň kliniki ordinatura kabul ediljek ordinatorlaryň sany tasdiklandy. Aspiranturany, doktoranturany açmak hemde olaryň işiniň tertibine laýyklykda degişli ministrlikleriň we pudoklaryň dolanyş edaralarynyň tekliplamalarynyň esasynda öň hereket edýän aspiranturalary, doktoranturalar täze hünärler girdilýär. Şu ýyl Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Halkara Ilmi Tehnologiýa Parkynyň doktoranturasyna 05-13-18 matematiki modellerleme, san usullary we programma toplumlary hünäri, Halkara Fiziologiýa Ilmi Kliniki merkeziniň doktoranturasyna 14-03-03 patologiýa fiziologiýa hünäri girdildi. Ýurdumyz boýunça hereket edýän aspiranturalarda jemi 191 hünär boýunça ýokary hünär derejeli ilmi işgärler taýýarlanýar. Doktoranturalar jemi 89 hünär hereket edýär. Şu ýyl ilmiň uğurlary boýunça jemi 114 adam, aspirantura 22 adam, doktorantura 2 alym kabul ediler. Hemde alymlyk derejelerine dalaşgärlige 81 adam. Ilymlaryň doktor alymlyk derejesine dalaşgärligi 9 alym hasaba alynar. Olaryň ilim uğurlarynyň hataryna fizika, matematika, himiýa, biologiýa, texniki, owu-hojuluk ilimlary, taryh ilimlary we arheologiýa, ykdysady, filologiýa, hukuk, pedagogika, lukmançylyk, sunugaty öwrenş ilimlary, psihologiýa, milli howpsuzlyk, syýasy ilimler, medeniýet öwrenş ilimlary şeýle-de ýer barada ilimler bar. Şunuň bilen baglykda şu ýyl aspirantura, doktorantura kabul etmek we alymlyk derejelerine dalaşgärligi hasaba almak jemi 63 hünär boýunça yglan edildi. Hataýyň öňdewarjy emel intellekt kompaniýasy DeepSeek R1 adly täze emel intellekt modelini tanışdyrdy. Bu model dünýäde giňden ulanylýan OpenAI'nyň ChatGPT modelini meňzeş ukuyuklary eýe bolup, has arzan bahadan hyzmat edýär. DeepSeek'iň bu täze modeli emel intellekt ulgamyny ýene bir uly ädim hökmüni kesgitlenýär. DeepSeek'iň modeli näme üçin aýratyn? R1 modeli adaty emel intellekt ulgamynyň çägine däli has çalt we netijeli maglumat işlemek ukuyu bilen tapawutlanýar. Şeýlehem bu modeldiň 6 million dollar çykdaýjy bilen taýýarlanyp emel intellekt udugyny ýokary çykdaýjy talap edýän beýleki kompaniýalaryň işlerine garanynda has tygşytyldyr. DeepSeek'iň üstünlüğiniň täsiri. DeepSeek'iň üstünlükleri diňe bir tehnologiýa ulgamyna däl ise maliýe bazarlarynda hem täsirini görkezdi. Nvidia ýaly iri tehnologiýa kompaniýalarynyň paýnamalary pese gaçyp başlady. Tebe DeepSeek modeller ösün çipleriň iň pes derejesinde hem işläp
dep biler. Bu ýagdaý tehnologiýa bazaryna besleşlen güýçlenýändigini görkezýär. Geljeki maksatlar DeepSeek kompaniýasy teze modeliniň dünýä bazaryna girmek bilen Hytaýyň emel intellekt tehnologiýalaryna ornuny hasy güýçlendirmegi maksat edinýär. Şeýlekem bir model ulanjylaryň durmuşyny aňsatlaşdyrmak we global meseleler çözmekde tesirli çözgütleri hödürlemek üçin niýetlenenler. DeepSeek'iň bu başlangyjy global emel intellekt ýarışyna teze sahypaşda bu tehnologiýa bilen ykdysadyýetyň sazlaşykly ösmegine möhüm rol oýnar diýip garaşylýar. Türkmenistany FIFA'nyň emini Resul Mehmedow AFK-nyň Çempionlar Ligasy 2024-2025 toporçuly oýunyna gatnaşmaga çakylyk aldy. Türkmenistany emin AFK-nyň Çempionlar Ligasynyň toporçuly beýleşiginiň jemleji tapgarynyň çägine geçirilýän Persepolis, Iran bilen Al-Nasr, Saudy Arabistan toporlarynyň arasynda duşukly ätýaşdaky eminiň wezipesini ýerine ýetirer. 17 fevralda geçiriljek bu duşuň baş emini hökmüni Özbegistanyň Rustam Litfullin çykşeder. Kömekçi eminleriň wezipelerini onuň iýleşleri Sanjar Şaýusupow bilen Alşer Usmanow ýerine ýetirirler. Duşuň gözegçi emini Jassim Muhammed Al-Khail, oýunyň komissary Chen Liang-chen bolar. FIFA'nyň emini hökmüne halkara ýarşlaryna eminlik eden Mehmet Mehmedowyň ogly 33 ýaşly Resul Mehmedowyň halkara ýarşlaryna 2023-nji ýylda eminlik edip başlanygyny bellemek gerek. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň innik sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.